Davara gatnaşylar häkimliň binasynyň içindäki eýwanyna guralan sergin tiýinlediler. Onu häzirki zamany binagarlyk aýratynlyklaryna, arkadaş şäherine ornaşdyrylan sanly ulgama we innowasiýon tehnologiýalary bagyşlanlan sergi gymmatlyklar görkezildi. Mehmanlar sergin tiýinlap arkadaş şäheriniň binagarlygynyň we milli we häzirki zaman binagarlyk diýipleri boýunça innowasiýalaryň esasyna gurulmak arkaly bu ýerde döwrap derejede akylly şäher konsepsiýasynyň amala aşyrylandygyna göz ýetirdiler. Soňra dawra başlandy. Onu arkadaş şäheriniň häkimi çykyş edip, bugünkü wakaň ähmiýetine ünsi çekmek bilen muň arkadaş şäheriniň halkary derejeli baýraklara münasip bolmakdaky nowatdaky täze üstünlügini nykdy. Arada çykyş eden Ewraziýa Patent Idarasynyň prezidenti Ivliyev dünýäde akylly şäher konsepsiýalarynyň durmuşa geçirilmegine, Türkmenistanyny amala aşyrylan we häzirki wagtda amala aşyrylmagynyň ikinji tapgyry güýçli depkinleri bilen dowam etýän arkadaş şäheriniň nutgalyk bolup durýandygyny belledi. Soňra dawran esasy pursady gelip ýetdi. Ewraziýa Patent Idarasynyň prezidenti Ivliyev arkadaş şäherine Ewraziýa Patent Guramatynyň Blinikov adynyň altyn medalyny dawraly gowşurdy. Medali Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkadaş şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Urazow kabul etdi. Bu altyn medal Ewraziýa Patent Guramatynyň esaslanýarjy hemde oň birinji prezidenti bolan Viktor Ivanovich Blinikowyň hormatyna döredilendir. Şeýle hem dawrada ýürüýti taýýarlanan video şekiller görkezildi. Ol dawra gatnaşçylary arkadaş şäheriniň durmuşa geçirilen innowasiýon tehnologiýalar hemde sanly ulgam üçünçiliginiň mümkinçilikleri bilen tanışdyrdy.